İne bir muqaddemani 3 jawan oğlan için aytdık Resulullah aleyhisselamın dirman zamanında. Ay bereketla. Mert bolan 3 dost, mert bolan 3 oğlan, üçüsü kervan bolup ay beytirip yürümeyle yürüyün Resulullah'ın Muhammed Peygamber aleyhissalatu vesselam yakininden görüyleyip uğraktırlar. Bir yan kaydılan hemme muqaddeme dirman görürün, gözüne sürmedip çekilmeli görürünle, şu 3 oğlandan sürüymaydılar. Göreyliğin näme görürünleri geçiriptirler. 3 jawan merd oğlan, 3 dost, yaxşıdan şerafat yeter, yamandan kesafat diye Türkmen. Yürgü değilli. Näme deyip yürgü değilliyittir? Şun bula Ruma yakin yer demiştikler. Mesihi ulamalardan Muhammed Peygamber deyip eşitlenmiştikler aleyhissalatu vesselam. Oğlum adamla ay näme gidip diyenmiştikler. Adamla gitmeyenmiştik. Her kime aydıptırla gitmeyenlerle. Oğlum 3 dost olup ne Türkmez yürgü değilin de deyiptir. Bereketler. 1400 yıl sonra hi olmasa bir cegedek ağlalsa erzeşi var. Türkmenin için ağlalı oti. Yaltanmandırla. Ertiye koymandırla. Ertiye koymandırla. Halkın kesini de kalmandırla. Ovosunun da şudur şu tutuş kafirmiştir. Ovosunun şudur şu kafirmiştir. Muhammed Peygamber aleyhisselam'a hemmeden aytyanlarla şola. Hiç kimi iyi vermeyecek bol. Yoksa Mesihi ulamalardan eşitlenmiştikle Muhammed Peygamber aleyhisselam'ın sıfatlarını ve şu mahal dürelliğini ve Medine'de de gezip görelliğini onu da madur kıplevinin alıp kalyanmıştıkla adamları. Ama 3 jawan oğlan heves bilen oğruyunca ve ovasını da bir formrak eşittirip ovasında yeni bir gidecek değerlip olasa üçüsü kaydıptırla hak Resulullah aleyhisselam'ın dirman huzuruna. Bunları periştelerin nuruna yürüyecek adamlar haline bula. Belki Allah'ın nuruna yürüyecek adamlar. Sokak diğerleri hemişe sokak çıkmayandır. Günah diğerleri hemişe günah çıkmayandır. Bunlar kam sokağın üstünden varar. Göreyil näme görgünler var diye. İnne şolun bir ay diye. Kadimna ala Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem fi Ramazan senete 10 ve nahnu 3 nefer. 3 nefer. 3 dost olup Peygamberimizin mübarek mehzerine, mübarek huzuruna geldik. Peygamberimiz şonne Medine dedi. Mübarek dirman 62. yaşında di ve biz de 3 neferdik di. Berekallah. Allah Teala cenneti Firdevs ata etsin şolara. فلما كنا برأس السنية لقينا رجل على فرس. وهم şu Medine-i Münevvere'de inni bir 2 dağın arasından inip Medine'ye girmediler. Şu tağdan defa çıkıp inni Medine'ye girecek bolamızda, inecek bolamızda bir dayağı adam atının üstüne ok yaylı bir adam bize sataştı. İnni Resulullah Aleyhisselam'ın şagirdini yani bir Müslümanı evvelin sataştıran adamlar karşılar. İnni bilen Hak Resulullah'ın görüyülük geliyelerde Hak Resulullah'ın görüyülüyse adam şun şagirdlerini görsen, şun iline tüşbürüllerini görsen, şun muritlerini görsen, muhlislerini görsen yavaş adam hevesin artacak da ama şu mahal Mekke varanda Mekke'nin şehrini taştan göründe necri olayan Kabe'ni görmekten ya Medine-i Münevvere hava peyma uçi koncak bolanına hadir harame Medine'yi görmekten, Mescid-i Nebi'yi görmekten Medine koncak bolya siyeni necri bolya ini ba adamla da evvelin sataşan adamları şu taada oluptur. Bir tuvur tarih kitapta da diye şu sataşan adamları Hazreti Ebu Bekir Siddiq radıyallahu anhum dedi. Evvelin eşten kelimemiz şu oldu diye. Bizi görün moyunu Esselamu Aleyküm dedi. Fehayyana bi tahiyyetil İslam. Ovadan dirman İslam'ın salamını bize verdi diye. Belliden 3 nefer gen adam geliyeli. Esselamu Aleyküm.
İlli awwalin dirman bir nurlu kep bile eşitdiler. Faqala men entum? Qulna rahtum min Ghassan. Ohum salamlaşıp kimler bolýaňyz sizler diýdi diye. Ohum bir aýtdyk, bir Ghassan mantagadan 3 nefer bolup çykyp özümüz bir kerwan bolup gelen 3 oglan 3 dost biz diýdik diye. قد قدمنا على محمد صلى الله عليه وسلم نسمع من كلامه ونرتاد لقومنا. Biz şondan 3 nefer bolup gaýtdyk. Muhammed Peygamber aleyhisselam şon ýakyndan göreyli, şon keplerini, dirman sözlerini eşiteyli. Bu eger musulman bolsak owamda da bar aýdayly, şonuň üçin geldik diýdi. Aham Hazreti Ebu Bekir Siddiq yürüyün onu diýipdir Medine'de kerwelleň yürüýtip gonýan giň haýýady we sizde deslap şoňa barmaly diýipdir. Aham bardyk kerwelleň gonýan ýerine. Oham ýolda soradyk. Kerwelleň gonýan ýerine gonamyzdan soň naqdiru aleyh kullama aradna biz Muhammed'e aleyhissalatu vesselam sataşatmy gelýär. Halan mugamy sataş bilersmi diýdiler diye. Halan mugamy sataş bilersmi şoňa diýip. Fetebessem فقال اي العمري انه لا يطوف بالاسواق ويمشي وحده. وإنما تتشبه الماني أبو بكر الصديق قلم جريدي ملغيدي تبسم لي قل يريد بلن ملغيدي قلم جريدي حضرة أبو بكر الصديق يعني أولر قليا همان Heraklius yana ya imparatoriya Fars'ın başları yana baracak bolsaň öýdü bir iş derbari barmalymy diýen bir pikirine bolmaly. Emma Hazreti Ebu Bekir Siddiq aýtdy, ýok diýipdir, käde gerekli adyny aljak bolanda Medineň şäherine, Medine-i Munawwareň şäherine we hyýabanlaryna ýeke jöýde gelýän wagty kän diýipdir. Zatçalaryny alyp getirýär öýüne diýipdir. Ey cemaat, bir qisada şu adamı ders aýdanyny ýygyny alyp gitjek, inşallah görürüm. Şolaň soragy nämiş mal? Şoňa sataşyp bolýarmy, rahat gurrun etip bolýarmy? Ebu Bekir Siddiq ýanky jogaby aýdypdy. Ta kıyamata çeli. Ey cemaat, ey musulmanlar, ey saadet Türkmenler, ta kıyamata çeliydi. Her kim bir qaytay deyinşini, olan soragy näme? Sataşyp bolýarmy şoňa rahat? Ebu Bekir Siddiq rahat sataşyp bolýar diýdi. Ey cemaat, ta kıyamata çeliydi. Her kim halak Türkmen başlan garaçy diýip ya ahun dahil ne da sada qarama ýok diýe garaçy diýe. Hala ahun bolsun, molla bolsun, hala garaçy bolsun. Hala ýaşly bolsun, hala ýaşlyky bolsun. Hala sawatly bolsun, hala sawatsyz bolsun. Her kim ýylyň içinde dünýä muşkuli bar adam, ya din muşkuli bar adam, rahat sataş bilýän adam ba bolsa, şol adam Resulullah'dan bir nur paýallygydyr. Yani sadece aydın hevre qow düşünersiniz. Şu mahal bir din muşkuli var bir adamın dinden bir kemçiligi var. Ya dünýeden kemçiligi var. Pulu kem, ya miridi var, ya öýünde mehabbet yok, ya öýünde öz zindigisinde aramış yok bir adamın da, ya muşkili var da falani bir ya sawatlydyr, ya sawatsızdyr, ya falani pulludur, ya pulsuzdur diýip bar şoňa derdini aýtyp bilýärem rahatça. Her kimin barıp hyýabanyny geçip bar ýa-da seni şolardan tanıyan, barıp şoňa mene şulim pulum kim, mene şulim öýümde mehabbet kim, mene şulim oňşamak, mene şulim öýümde narahaty bar diýip adamlaryň golynyň barıp bolýarmy? Her kimin golynyň barıp bolmasa, şu Resulullah'dan nur şopaýy almadygy da şolardan. Emma sen dünýe derdinmi? Yankı kemçilikler. Evladı yok da narahatçılığı var, bir sataşyk da şoňa. Ahlak kemçiligi var öýünde, mehabbet kemçiligi var, izdivaç kemçiligi var. Dirmanyň pulunu tapanak kemçiligi var. Ya başga kemçilikleri var. Rahatça bir adamy bar aýdyp biläjek bolsa, şu aýdylýan adam Resulullah'dan nur paýallygydyr. Emma asy sataşyp bolana golynyň bar boljak ýa. Etin nagym pul kemçiligiňde palana aýdaga da diýende
agzap bolacak däldi. Şol adam haýsızlar, agzalmaýan bolsa. Bir adam süýnükli bolmak Resulullah'dan bir nurdur. Ey cemaat, süýnükli bolmak, mahbub bolmak, yokumlu bolmak. Entek narahatçılığın, muşkülün bolanda şol adam ýadyna düşmek. Şuňa deýin men diýmek. Süýnükli bolmak. Ey cemaat, Hazreti Ömer'in kucağına bir çağı vertirleşin hakkında dua ettik. Näme dua eden bolsa o? Hazreti Ömer'in kucağına bir çağı vertirle bir wagt çağa dua ettik. Hazreti Ömer näme diýipdir? Allahumme faqqihhu fid-din. İkiden dua ettir. Hudaya şol oglun dinini düşünýän oglun bolsun. İkinji duasy näme bolan bolsa o? Keslaqy duasa Allahumme faqqihhu fid-din. Şol oglun dinini düşünýän oglun bolsun diýipdir. İkinji duasy näme bolsa o? Allahumme habbibhu ilen-nas. Şol oglun adamlara söýnükli bolsun diýipdir. Adamlara yokumlu bolsun diýipdir. Adamlara mahbub bolsun, söýnükli bolsun diýipdir. Ine Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam da mahbubluň başy, söýnüklüň başy Allah'ın nuru singen bendede. Tahira beyti beyane pakiyast, gence nurast, ertilismeş hakiyast diye Hazreti Mevlana. Yaradılışa deyipdir, kumdandır, sudandır, kandandır deyipdir adam, o adam. Ama gence nurdur deyipdir. Gence nurast, ertilismeş hakiyast. Öyle adamdır deyipdir. Ama kursağında nurdan olan genç vardır deyipdir. Ine mahbub olmak, men gurrun iyiden alkideyin. Olar näme sorapdyrlar Ebu Bekir Siddiq'dan? Şoňa rahat sataşyp gurrun aýtyp bolýarmy diýipdirler Muhammed Peygamber. Ne bolman diýipdir. Ýöküdi gelýär rahat sataşyp bermeli diýipdir. Ebu Bekir Siddiq'la. O üç nefer näme diýipdir? Diýipdir, biz ulamalardan eşitýäs diýipdir öýde obamyzda Mesihi ulamalar aýtýar diýipdir. Muhammed Peygamber beter söýnükler rahat sataşyp gurrun aýtyp bolýanlar diýip şolardan eşitýärdik biz diýipdirler. هم أبو بكر الصديق يفتر لرا وكيف تخدعون عن الإسلام وقد أخبركم أهل الكتاب بصفته وإنه آخر الأنبياء قلنا هو ذاك هم أبو بكر الصديق يفتر بجرك داغ آرانdı ulamalar كان molsa Mesihî ulamalardan eşitip bilen molsanız näme giýjäge aldınız siz diýipdir. Şumahatçylyk gelmeýäňiz diýipdir. Näme şumahatlyk giýjäge aldyňyz diýipdir. Oğlum onlar aydıptır, huve zâke, biz de deyiptir, yan kaydan gururunmu da deyiptir, ovamda etmet deyiptir, ahir üç olup öz kaydarımız şondan düşünüm da deyiptir. فَمَضَيْنَا حَتَّى انْتَهَيْنَا دَارَ رَمْلَةً فَنُصَادِفْ وُفُودًا مِنَ الْعَرَبِ كُلُّهُمْ مُصَدِّقٌ بِمُحَمَّدٍ صلى الله عليه وسلم فَقُلْنَا فِيمَا بَيْنَنَا أَتَرَانَا شَرَّ مَنْ نَزَلَ مِنَ الْعَرَبِ Oğam bari kerwenliň gonýan ýerine biz de bar gonyp görsek, başga da Araplardan gelen gonan kerwen kän. Hemmeti namazly, dähretli, musulman bolan kerwenlermiş. Üçümiz öz aramyzda ýuwaşyňrak keplep eşliň içine iň bidirip pesadym biz ha bilýäsmi şonu diýip özünde şey diýer. Biziňde günümüz giýjäge arşyn diýip. Hewesleri bar da basymrak musulman boljaklar. Oğam çykdy. Nöleri qonýanlar, evin maşyny täzeleýänler, öýlerräkdir, künnirräkdir. Çykdyk Rasulullah aleyhissalamy sataşaýylyp görsek, şuma halkyň Mescid-i Nebewi Medine-i Munewwerede mescidin gapsynyň agzyndan Peygamberimiz aleyhissalam bir gözläp, gözüni mübarek gözüni süzmerek ýaxşy esewan edip, seni esewan edip biri gözläp entumul gassaniyun salamlaşıp bolamızdan soň aýtdy, Gassan ýurtdan gelen sizmi diýdi. Oňa biz aýtdyk, "Hawa ya Rasulullah" diýip. Biz üç nefer bolup geldik, obamyzdan hiç gaýsy gaýtmady. Kawmymyz tarapdan geldik hesap. Ýöne musulman bolup ýerimize barsak da pikir etmeýäs, obamyzyň adamlary musulman bolsun ya Rasulullah diýip gönje aýtdyk diýip. Oňa din İslamdan soradyk. Ve Resulullah aleyhissalatu vesselam dirman
zinde, yüzbe-yüz, gözbe-göz, dodok-dodok, çehre-çehre açıklap din düşündürdü diyor. Oğlum bir kelime-i şehadet ayttık, musulman olduk ve Resulullah ayttık ve la nedri ayetba'una kavmuna emla ve hum yuhibbuna baqa'a mulkihim ve qurba Kaysar. Oğlum ayttık ya Resulullah biz inşallah canımız ve İslam dinine gider yönüş ovamızın adamları Ayşe Herakliyusun hükmünün eteğini qawca yaşap ketpes bolar deyip olur girjek adama musulman boljagy meňdemeýärler diýipdir. On Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam olara ölsüňiz qalsaňyz owaňyzda bar elam edin diýmendir. Ýagdaýlaryna görä bolmagy emredipdir. Oham gelen kerwellere Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam sowgat berýänmişdir. Odulmadan geçendir. Bulara da sowgat berip, bulary aman sağ yola düşün deyip musulmançılık bilen buları yola sarptır. Faqadimu ala qawmi bir kisetirgaly bu gurrundan izinden inşallah dersin aýdar. Oham bular owasyna gelipdirler. Owasyna gelip yaşullar ulqon adamlara sataşıp İslam musulmançılık we Muhammed Peygamber Aleyhissalatu vesselam baqa barmaklygy bulara açıklap aýdyp emma owaň adamlarynyň hiç gaýsy kabul etmäni buları bir forum icbar qıssaga düşüpdirler musulmançılıklaryny adı basırıp gezmeli bolupdyrlar. Ve katamu islamahum musulmançılıklaryny basırıp gezmeli bolupdyr. Hatta tuwfiya minhum rajulan fil islam ta şotak İslam ve musulmanlyň mujahidleri barıp yetişmäni ta ikisi 3 neferda ikisi şu kavmin içinde, kafir kavmin içinde iman, İslam menen Resulullah'ın sahabası olup olara dünyeden geçipdir. Berekallah. Kıyamatta şolar sahaba olup turacaklar. Allah onlara cenneti firdevs ata etsin. Allah'ın açıklap dersine girer inşallah. Emme biri yaşap kalıptır yekojödi. Yoldaşdyk, özüne yürek kuwatsyl, öz Allah'ından başka, dininden başka, Kur'an'ından başka bir yoldaş kalmani, Peygamberjanyň dirman sünnetinden başka ta Hazreti Ömer'in halife wagtyndan musulmanlyň leşkeri şotak baranna şolara goşulyp özüniň musulmanlygyny we falan ýylda musulman bolanlygyny sahabalary elam edip, sahabalary goşulyp, sahabalaryň içinde bir muhterem, sylanýan bir adam bolupdyr. Ine bir de 3 tane kavm, 3 nefer bolup, bir kerwan bolup gelen daýaw adamyň bi wefany musulman bolup äpberelleriniň gurrüňi boldy.